Hemmeňize salam oglanlar, gyzlar, gowy ýagdaýlaryňyza janyňyz sagmy? Gaty uzak wagtdan soň abzorlamyz kameralar alyp geldim. Aziýada palta, öküz kelle. Olaram bady ýöne sürüp gaýtmany oglan ýokdy da. Olary inniki videoda nesip bolsa. Bu maşinlary bärik üýşürenmiň sebäbi, iň esasy sebäbi şu soraga jogap bermek. Näme üçin Toyota Camry? Näme üçin Toyota Camry iň populyar maşyn bizde? Näme üçin hemme kişi şonu alýar? Näme üçin bakasyny gidirenok? Näme üçin iň likvidni maşyn? Likvidni bolanlar. Lüboy wagt isten bakana satyp bolýar. Lüboy wagtdan şu maşyny alyp bolýar. Lüboy wagt bazarda ba maşynlar. Şeyler awlanlar. Like koyun, komentar ýazyň, dostuňyzdan paýlaşyň, kim haýsy şäherden meni görýär, haýsy ýurtdan görüp otur. Onam ýazyň we kimde haýsy maşyn bar? 20 Camry'my, 20, Dutumy, Lisichkamy, Babichkamy, Samsung Camry'my, öküz kellemi, paltamy, Aziýadamy, haýsy Camry sizde bar? Komentarda onam belläň. Birinji bilen legendadan başlaýlyň. Samsung Camry materialamy rütköşük hakik demir oňa eýlenýär. Bu maşyny 93-den 97-ä çenli çykaryldy. Ýöne Halijys 97-ä çenlidir oglanlar. Amerikankasy 96-njy ýyla çenli çykaryldy. Başda Camry'ni bize söýdiren maşyn, ondan soň Lisichka Babichka geldi. Lisichka Babichka bir şu ýerde ulda wasa, şo hakda aýdyp geçeýin. Bu nimede biziň Babichka, Lisichkamy da öýde bar. Gerek bolsa bakasy 650 milyon. Kakras gowy ýadmışdy şu ýerde. Samsung Camry'laryň bakasy şu wagt bizde 3,5-dan 5.000-6.000 çenli gidýär. O da gaty idealny şoňalyk. Atak 3,5-dan başlaýar 5'e çenli. Samsung Camry'laryň bakasy şu wagt biziň bazarymyzda danymamen. Ýöne 3,5 tapmak biraz kynýarak. Lisichka Babichkalaryň bakasy ortaça bar 600 milyondan başlaýar köne puldan. Babichkalar 800'den başlaýar 1 milyarda çenli. Lisichkalar ýanky 650'den 850'e çenli. Gaty 850 ondan ýokary bolsa Lisichka göterenok. Ýanky aýtjak diýen zadym Babichkaň ýyly 99'y barmy? Ya da hakiki Babichka 2000-nji ýyldan başlaýar. Babichka ofitsialny 2000-nji ýyldan başlaýar. 1999-njy ýylyň aýagyna çykanyna Babichka bolanok Lisichka bolýar diýenemmi? Ýok, şol 99-njy ýylyň aýagyna çykan 11-nji 12-nji aý Babichka bolup gitýär ofitsialny diýip ýazýanam bar. Komentarda şonu hökman ýazyň. 99-njy ýyla Babichka bardymy ýa-da Lisichka bolup gitýär. Bu näme Babichka biziň bu 2001 Halijylaram 2002 bardyr. Lisichka Babichkaň bar tapawdy oglanlar, faralar ütge. Bumper ütge çalaja, ablitsovka, şoňaçyk. Lisichka Babichka şol bir pokoleniýada prosta restylingi. Dut Camry'da 2002, 3 ütköşük, 2005, 6, 4'ün aýagy ütge. Edil şoňalyk farajyklar, ablitsovka, bumper ütköşýär. Berde edil şoňalyk. Şol bir motor, şol bir kuzwa, şol bir kapot, şol bir krel, gapylar hemme zat, şol bir zat aýnalaryna çenli şol bir zat prosta ýanky farajyklar. Restyling da uje siz bilýäňiz restyling. Babichka gat populyar boldy. Bulan bize gelenler 2-kilik motor ve 3'lük motor var. 3'lüğün gatky gorýarlar, daýy öýrär diýip Samsung Camry edil şoňalyk 2-kilik we 3'lük. Bulan bir motorun ütköşük tapawdy ýok. Toyota kompaniýasy şol da Sienna-da, Lisichka-da, Babichka-da, Samsung Camry-da, 99'da bolanda, Duta bolanda şol bir motory ýükläp goýberýär. Şol da atolýar. Şoň üçin bizden Toyota'ny gorýarlar. Näme üçin? Zapchaskan diýilip Duta bolanyň motoruny Duta Camry oýup bolýar, Duta Camry'ň motoruny Duta bolany oýup bolýar. Ya tersine Babichkaň motoruny Samsung Camry oýup bolýar, Samsung Camry'nkini muňa oýup bolýar. Diýjeklerim bu maşynlar bize kän gelýär, kän adamym sürýär, onuň Duta Camry'ň ýemine motoruny tapmaňda Duta bolanyky bar da, düşünüňiz, mana şo zatlar bar. Şoň üçin bizde gowurlar, o da bir sebäbi. Iň esas sebäbi däl, sebäpleriniň biri. Şu maşynlaryň hemmesini birikdirýän zat bilýärmi näme? Optimus kalotkalar şolaryň hemmesine de bolýar we Green Hill ýağmyz. Amatly we gowy zat gözläp beren bolsaňyz oglanlar Optimus kalotka 5 ýyl aýtda satylýar, şu ýerde nomerler goýjak, jaň edin. Green Hill ýağmyzdan 5 ýyl aýtda satylýar, şu ýerde nomerler dur, arkaň jaň edin. Jillerlaryň nomerini goýdum men jaň edip, siziň şäheriňizde, siziň welaýatyňyzda nirde satylýanyň adresini alarsyňyz. Özürlenýän zatlamy size de maslahat berýär. Indi legendamyz Duta Camry, Duta Avalon. Bu Avalon amma
edil şungalyk dutkem dutawlon iň bir populyar maşynyň biri Lisichka, Babichka. 4 maşin bizim yurdumuzda iň liquid maşin. Liquid ne bolany? Ýani videoň başynda aýtdym. Lüboy wagt alyp, lüboy wagt satyp bolýan maşin. Bizim yurdumuzda şeýlerak. Indi serdiň oglanlar. Siz şulaň haýsyny saýlardyňyz? 20 yaş Camry'mi? 21. Duty, Lisichka, Babichka'my ya da Samsung Camry? Ya az ýa-da öküz kelle ya da palta. Ol üç sen bolansa wapşa gowurdy. Ay owaram bolşuna garaýjaz. Indi legendamyza geldik. Çyzylaýp duramy. Bir da çyzyp dur, jal kapalyrovka daýrlarlar. Duty Camry'miz 2002-nji ýyldan çykarylyp başlanýar. Amerikanka 2002-den çykarylyp başlaýar, 2006-yň başyna çenli. 2006-da uje öküz kelle çykyp başlaýar. Bu maşinimiz 2005-nki öňü bumper gören fara 3 köşürak bolýar. 2002-2003 braçyk ütkeýär. Ol braçyk könerak barandy. Bu da täzerak barandy. Restylingi da. Bana Russiýada 30-njy kuzowda diýerler. Imnuşyň 35 diýerler. 2002-2003-de 30 diýerler. Men ol ýalňyşlyk mykadiýen öňkü abzorda da aýrypdym ýadyňyza düşýän bolsa. 30-njy kuzow bol 30-lyk ýa 30-lyk kuzow 30-njy kuzow. Şonu diýdim bol ýa-da 30-lyk kuzow ýa 30-njy kuzow restyling diýip goýar. Ýöne başga kuzow nomeryny ütkeseň uje kuzow ütkemeler. Bärde hiç kuzow ütken ok. Bumper, fara, ablitsovka bolly. Bir bor ütke. Bol başga salony bir ütken zat ýok da. Kışnyň bulaňa medil şungalyk Amerikanka samma bizde Halija samma. Halijin owaryanma Amerikanka owaryanma. Kän bir ütkeşik tapawdy ýok. Duty Camry bizim yurdumuzda 2-4 motorda 3-lük we 3-3 motor diýerler. 3-3 motor uje C-salon diýäs biz. S klassda ne Dutyň S-klassy bolýar şol. Şonuň sportiwrak variant. Salonjugda ütkeýär, farajy ütkeýär, bumper ütkeýär, ablitsovka ütkeýär. Kuzow şol burda salonjuk çal ütkeşik. Gara gelýär, onko gara salon torpedo da gara gelýär. Diňe şo C-klassda gara gelýärdi. Onda da 3-3 motor gelýär. Hemmisinde däl olam. Şonuň C-klassyň 2-4 amadyr. Indi diýjeklerim bular 3 motorda geldi bize. 3 samgo motor 2-4 inhalanmaýany 3-lük has gowurlayan şolun için. In gowurlayan 3-lük. 3-3 dönem 3-lük gowurlayan näme üçin has binamyz diýerler. 2-4 motor ýöne men sürüp görün hiç çilip pirten ram ýok dogrusu. Ýörüş pesrak hemem ýene bir minus 2-4'ün salony polna adam minse ana onda pesrak. Şonuň üçin taksistler 3-lük alany gowurýarlar 2-4'lükden. 3-3'lüğün biraz kaprizini görýärler. Bilemok näme üçin kaprizini görýär. Mena 3-lük has gowurýan, başlangda gowurýar. Siz Duty Camryň haýsy motoryny gowurýan, haýsy renkini gowurýan, ona komentar edin. Bu maşina men özümünki bilýäňiz, muny men tak dol taýnap dynamok, taýnap dynan ondan soň aýratynja abzor alar. Indiki videomuzda nesip bolsa, indiki videolarda. Videoň ýartyny etdik biz. Uje prinsipi düşünýänsiňiz näme üçin bizde imni Camry, näme üçin imni Toyota'lygyna. Ene 20 Camry'mi etdik. Bu da men öz maşynamy oglanlar öz sürüp berem, şu ikisinden bölüm sürýän. Indi bu hakda aýdyp bereýin. Bu maşinimiz bize 3 motorda geldi. Hibrid motoru var. 2,5 benzinini şunýalyk we 3,5 3,5 halayanma, 2,5 prostoy motoru owaryanma. Hibrid halayan gatal bizde hibrid diýsek ruşnoy çekýärler. Adamlar hiç halanoklar. Oňam sebäbini aýdyp bereýin. Agyr degimde zat gelse, köp probekli zat gelse, hibrid deýinranok hakykatdan problemasyny kän tapýarda. Onuň şondan kän hibrid biziňkiler halanoklar. Prostoy motor bolsa gowurýarlar. Benzini ardan ýurdumyzda Hudaýa şükür. Şoň üçin o adamlar kakby benzin meselesi ýok. Şoň üçin benzin motor gowurýarlar, hem has daýorak zat gowurýarlar. Ýöne şu ýerde 3,5 halayanma, 2,5 halayanma. 2,5 halayan hasken özüm sürýänim üçin diýemok oglanlar. Ýöne realny çugdas 2,5 has gowy. Näme üçin toşna bilemok. Ýöne bir pikirim var. Alyan adamlaryny ulurak ýaşda adamlar alýa aslanly. Ýaş olanyň liboýam 3,5 taýlar. Onun kakalarla maslahatlaşarlar olanlar olun 2,5 alalya. Näme üçin? Ýaşulamyzda kakalarymyzda 2,5 motor has düşünjeli, has panyatly da näli? 2,5 öküz kelle sürdüler, 2,5 palta sürdüler, 2,5 Aziýada sürdüler. 2,5 motor binamyz kellary ýok. Ýagazy gitdi, rasgoda bolly 2,5 sürmelýärler. Şo pikir gally. Bolmasa 3,5 hiç şeýle elbetde ýok. 3,5 gowry ay van uşarlaya ol bilip, o da 3,5 köne motorlarda boldy da öküz kellede Titanic bolany. Şondan soň kän bir 3,5 kän halaman 2,5 diýär. Ýöne 2,5 realny binamyz motor. Hakykatdan binamyz. Ýa guýoňda az gidýär, ýaga degmesem
3,5-dan has uzagrak. Vanus, zat, olbul, şıkırdama, tığırlama oňa zat ýok. Ana hakykatdan bu ýöne täze maşynyň 3,5-na da ol mesele bolanok. Ýes sürdük, 3,5 bolan sürdük, 3,5 km sürdük. Şo mesele mende hiç gawat gelmedi. Elbetde mena 5-10 ýyl sürmedim onu. 2 ay, 3 ay hersin şoňa sürýär, satýar, sonra imni şo ýagdaý, şo wagt hiç mesele çykmady. Atak bulaňa motory millionlikdik gidýär. Görensiňiz da taksi kameralary hibrid amma arasy benzin amma milyon kilometrde gelýän. Binamız motor, mesele ýok. Şu maşynyň Lüboynyň motor binamız paşty 500 000 arkayn geçýär. 500 000 mesele ýok. Daja milyona geçen ken. Şonlaram Toyota'ny gowurýarlar. Ýene bir zat Toyota. Lüboy usta Türkmenistanak oňor bile şu maşynlary. Lüboy usta oňor ýa. 20 ýaşdan başgasyny Lüboy usta, ad usta bolsa oňor bile sebäbi bir ütköşük akyl gerek geldi, alyp ýöne bir çatışdyraýmaly. Hem zapçaşlar ken men häzir şu maşynyň minus plus bardy aýdyp berýän olanlar ondan soň videoň soňuny opşy jemler. Näme üçin imini Toyota Camry saýlamaly? 2026-njy ýylda iň gowy maşyn haýsy maşyna olanlar kim bilýär? Kommentariýa ýazyň. Hökman şu ýerde pauza basyň. 2026-njy ýylyň iň gowy maşyny haýsy maşyn? Pauza basyp ýazyň. Näder men aýtjak. Kommentariýa ýazan bolsaňyz, indi men aýdaýyn. 2026-njy ýylyň iň gowy maşyny sen puluň ýetýän maşyny. Düşündiňizmi? Samsung Camera puluň ýetýän bolsa, Samsung Camera alýan, sen üçin iň gowy maşyn şol. Lisička babučka puluň ýetýän bolsa, Lisička babučka alýan, sen üçin iň gowy maşyn. Duta puluň ýetýän bolsa, Duta alýan, sen üçin iň gowy maşyn şol. 20 lira puluňyz ýetýän bolsa, 20 lira alýaňyz, 20 lira puluňyz ýetýän bolsa, 20 lira alýaňyz, Genesis, Lexus, BMW, Mercedes puluňyz ýetýän bolsa, o maşynlar alýaňyz. Diýjek zadym puluňyzy ýetýän maşyn almak iň gowy maşyn we iň gowy strategiýa. Näme üçin? Häzir şu maşynyň Lüboyny size kredit satýarlar. Men gözüm tatamok. Mysal üçin şu 20 Camry kredit soraýan mesele ýok. Ýasyny geçen, ýasyny näçe wagt ýok. 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl, 5 ýyl tapady ýok. Kredit berip bolýar, ýöne wapşe başga baha bolýar. Düşündiňiz, siz gymmat alýaňyz. Bazarda bahadan gymmat alýaňyz diýeli 18 ýarym bolsa siz 23 alýaňyz şonu. Garaşdyrýan wagtyňyza bagly. Belki bir kay garaşdyrsaňyz 18.800 alarsyňyz, 19 alarsyňyz, sera onu bazar bahadan gymmat alýaňyz. Şoň üçin aýdýan, kreditde zady geri oturmak bungal maşynlar üçin. Kran, samosuval, ýankal pul getirjek maşynlar üçin kreditde girseňiz, onda bolýar, oňa düşünjek. Jaý üçin kreditde girseňiz, oňa da düşünjek. Ýöne şu maşyn üçin hiç ýyl kreditde girmeň, berip etmeň. Näme üçin? Şu maşynam raskod etdirdi, maňa alandan ber paket maşyn bolmasa näme etdim? Karopkan ýagyny çalşdym, $150 çykdy. Karopkan ýagy $100. Karopkan düşürüp, takyp, ýanky filtrçyklardan oňa da $50 çykdy da. Dut Camry alanda her dünýäň rasходун etdirdi bilýäňiz, diýjeklerim şu maşyndan hemmesi rasход. Düşünüňiz? Şoň üçin kredit almaň, nagd çalyp, hiç kime görünjek bolmaň, hiç kim üçin ýaşamaň, hiç kime wapşe gyzyklar size näme maşyn barlygyda. Hiç kime gyzyklar, birine görünjek bolup, birine bilen ana ol Highlander alypdyr diýdirjek bolmaň. Puluňyz barmy? Ha şolaň birine. Şular alyň, Highlander puluňyz ýetse wapşe gowy, alyň, mesele ýok. Ýöne kreditde girip almaň, düşündiňiz? Gymmat almaň diýjek bolýarlar. Ertesi gün bir gün birden size bir problemaňyz bolup bolma bersin. Satmak isleýän ýagdaýyňyzda alan bahaňyzda satyp bilen ýok. Arzan satmaly bolýaňyz. Sebäbi siz alanňyzda gymmat alýaňyz, düşündiňizmi? Häzir şunu alýaňyzda 1 ýyllyk, 23-24 alýaňyz, 1 ýyldan resket, 1 ýyldan geçdi. Üzdüňiz, 23 000 puluňyz çykdy. Indi häzir satjak bolsaňyz, indi kel şunu 18-den ýokary sataňyz ok. Şu taýda siz pul gidirdiňiz. Ito ýene bu maşyna 1 ýylyň içinde ýene raskod etdiňiz. Paklyçkan çalşarsyňyz, onsyny oňararsyňyz, onsyny kakby raskod da benzin uýarsyňyz, ýagyny çalşarsyňyz. Hiç ýerde ölmeýän ýagdaýynda ýag bilen benzin ýeterli bolýar. Ana şeýler aklanlar bu çista braçky maslahat. Indi 25 Camry geldik. Serediň. Ana. Köp oglanyň ardy bu. Şolaň ýöne mun kapot has kalınrak ýalak bolup durlar. Ha? Elin artýar oglu. Anarklar wapşe demirden o. 25 Camry olanlar 24-nji ýylyň aýagyna çykarylyp başlandy. 25 Camry biz ýa Cobra Camry da diýilýär. Bir näçe komplektatsiýalar bar, bulan panoramasy bar, Ýewropekasy bar, Halijasy bar. Lüksli gelýäni bar, panorama gelýäni bar, lükssiz gelýäni bar. Bular da dedil şoň alakdyr.
aytmak ýatdan çykdy 25 Camry aýlamda kelle işledi o komplektatsiýalar bar diýip. Häzir aýdyp geçsek. Bu maşinimiz bize şu wagt 2,5 gibrit we 2,5 prostoy motorda gelýär. 2,5 gibrit we 2,5 prostoy. Başga motor danmament ýokdur bilemok. Indi 3,5 da taksalar, ýöne 3,5dan polny aýryldy da Toyota kompaniýasy şu wagt. Aýyrdylar muny Camry diýimini, aýryldy. Şoň üçin 2,5 prostoy we 2,5 gibrit da gelýär. Buň dolap zor YouTube kanaly bar, geçip görüp bilersiň. Aşagda men sylkany goýaryn. Indi serdiň siz 2,5 gibrit alardyňyzmy ýa 2,5 prostoy motor? 2,5 prostoy motoru, motor korobkasy şu Camry'ň motor korobkasydyr. 8 kor korobka i motoru. 2,5 mol prostoy motor bolsa, şol burda aňarky maşynyň içi bilen şu maşynyň içi deň bolýar. Bu maşynymyz da biziň 2,5 gibrit motor. Ýörüşi aňarkydan has gowy 2,5 bolsa da sebä gibridiň kömegi bilen başda razgon gowy da basýaňy süýnýä ulanır. Ýöne 110-120 da uja basýaň onu reaksiýa ýok. Aňarkylak golýar uja. Atak 2,5 prostoy motoryny aljak diýseniz, aňarky maşynyň hemme zady şol bir zatda, diňe daşy paralary aýna süýtgen maşynalygyňyz bolýar. 25 alsaňyz menden maksat gibrit al. Ýöne degim ýeňil bolmaly, probeg az bolmaly, gibrit meselesi bolmaýaly. Danma men şu wagt iň soňkuja Camry şu. Biziň bazarlarymyzda şu wagt bulan bahasy ortaça $25,000. Edil şu maşynyň bahasy $24,000. Kime gazakly bolsa bu da satlyk, o da satlyk. Duty satsam ola berjek puluňy da ora, o babyçkanam satyp bolýarsam Camry'nam satyp bolýar. Bu maşynymyz polny fullur, 5 kamera, panorama, gologramma, kaloche mizat gelýär bunda. Amerikan közam. Bulan şu wagt prostoylar amely Amerikadan kopartdan biz kän bassyk. 17-18 ýanem bardyr. Ýöne iň prostoy hiç sat ýok, lüwam ýok. İçi mata salon, monitorum kijek bärde, ulu monitor hemme zat gelýär. Şu iki Camry'ň mundan öňkü Camry'lardan iň esas tapawdyny kim bilse menden Green Hill ýag padarka. Iň esas tapawdy kommentariýada belläň oglanlar. Täze Camry'laryň şu ikisi täze, olar köne Camry diýeli. Aziýadan öküs kelläni paltanam goşuň. Şolundan şulaň iň esasy tapawdy näme? Pauza basyň da aýdyň. Bilseňiz ýazyň Green Hill ýag uğraşjak. 5 sekund, 6 sekund garasalar. Indi men aýdyn. Şu iki Camry'ň mundan öňkü Camry'lardan iň esas tapawdy bularda awada da gelýändir. Ýagny 4V'da 60 çenli. 4V'da ondan soň 2 öňkü işleýär. Mundan öňkü Camry'larda o zat ýokdy. Ana 21'de şol 25'de bar. Düşdüňizmi? Awada bardyr bularda. Bu Camry'da awada, gibrit awada. Awada bolan 60 çenli. Polny privat batmaýaly, ondan soň ýören ýöne awada ýumşak görýär 2V'dan. Ýöne bizde 2V'dan has gorýarlar. 2V'dan bahasam Amerikadan basylaryna kopartdan basylaryna bärden biz basýasa, şonu gymmat basylýar 2V'da awadadan. Atak awada zavoddan çykanda gymmat bolýar. Ýöne biziňkiler Camry 2V'da bolsun, has bindin ýakyjylyk pes bolýar, az bolýar diýip, şonun 2V'dan has gorýarlar. Ýöne awada da hiç erasady ýok, awada da gowy, 2V'da da gowy. Özüňiz haýsyny isteseňiz alyň oglanlar. Sewdasy 2V'dan gowy. Yumşaklygy awadan ýagny ýöreni yumşak görýär. Ýagny bahalaryny aýtdym bilen, komplektasiýasyna görä oglanlar bahasy ütgenler. Dut Camry'ň bahasyny aýtmanym. Ortaça şu wagt 8 daja tapamam 9-11-12 $1000 arasynda. Dut Camry'lar motoryna görä, ýagdaýyna görä 21 Camry'lar ortaça iň prostoy bu maşynyň ele komplektasiýasy ortaça $14,000 başlaýar. 20-23-24 çen gidýär, o da XL, XS, panorama, radno ýakmy karşı zatlaryna görä. Bulan bahasyny aýtdym. Babyçka, lisiçkanken aýtdym, öküs kelleler ortaça 950 1 milyard, öküs kelle gowzat, paltalar 12, 13, 14. Oňam ýagdaýyna görä XL gymmat atak 11-12 palta tap bolýar. Aziýadalarym 12, 13, ortaça $1000 tapawdy diýär şolar. Galanam şu ýagdaýyna görä maşynma diýilýändir. Şu maşynlary näme üçin bizde gorýarlar? Iň esasy sebäbim lüboy wagt alyp lüboy wagt satyp bolýar likvidni maşyn we gatnadyojny maşyn, binamyz maşyn. Realna lüboy wagt zapçastyap ba. Lüboy ýerde döwlenede lüboy soňar bilýär. Toyota kompaniýasy Camry'ni çykaranda status üçin çykarmady, bir aktyryp bilen sportiwny adam çykarmady. Ýörüşi normal, özüne öra bolýar. Wineshni widi erwetdäl, ogudan döwlenek demde döwlet döwlet, bir kaprizin derler döwlenede, düşünüňiz.
Ana oglanlar, näme üçin Camry'ni gowaryasy? Indi siz yazın kommentariyada. Näme üçin siz Camry'ni gowaryaňyz? Näme üçin iň şu maşynyň birini alasyňyz gelýärsiz? Ýok, men kommentariyada ýazyň. Bizde iň populyar maşyn Toyota Camry'dir. Iň köp alýan, iň köp satylýan we ýurdumyzda iň köp maşyna men statistika seretdim. Iň köp maşyn Toyota Camry modeli. Elbetde Avalon'am kan, Toyota lüboy maşynam kan. Bizde iň kän maşynam Toyota. Ýöne şolam içinde iň käni Camry modeli. Iň kän getirilenem Camry. Ana ulanlar şuň ýaly video boldy. Göwnüňizi ýaradymy? Like, kommentar oýun, agza bolun, dostlaryň bilen paýlaşyň. Indi şundan soň abzorlar nisbety ýyzy-ýyzy gelýär. Kia Stinger abzor etjek diýdim. Getirmedi aýesy. Bir bilen gürleşdim, ina var ýa nedi getirmedi. İkinji bilen gürleşdim, birinji gün getirjek diýdim. Bugün ikinji gün getirmedi. Näder täzen goýarys? Kia Stinger gözýäs. 3 üçlük gerek ýminde. 2 ýarmyk tan şolanlarda da bar. 3 üçlük gerek. Moşun edip abzor edip görkezmek üçin size. 100 000 yetmäne az galdy, 55 000 awallyk gotlap bilersiňiz. Nesip bolsa bu ýyl maksadymyz 100 000 yetmek, galanam Allahyň kömegi bilen. Kim nähil maşyna alasy gelip ber? Ya şu ýerde duran Camry'lar alasyňyz elýär. Hökman kommentarda belläň we her biriňize öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iň esasy adam janyň sag bolsun oglanlar. Dawaýçy.